والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we siraty Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 142-lenji dersi 142-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Gazweýi Bedri Mow'id, Gazweýi Bedri Sani barasynda ki bul hem bul gazwanyň özi, bul wakyanyň özi hem sene 4-nji hijride wuku'a geldi. Kablan eşitdiňiz ki, üçlenji hijride Gazwe-i Uhudda Abu Sufyan wagty ki meýdany Uhuddan wapas gaýtmaly bolan pillasynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge hitap edip aýdypdy ki, Sizler bilen bizleriň ortamyzdaky wada aýanda ýyl şul wagt Bedr meýdanynda bolmaly diýip Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge Abu Sufyan wada beripdi. Ýani Abu Sufyan aýdypdy ki aýanda ýyl Bedr meýdanynda sizler bilen mukabele ederis diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlarga tahdid edipdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Omar radıyallahu taala anhuga aýtdy ki, Abu Sufýanyň jogabynda aýtgynyň beli Makamy Bedr bizleriň wadagahymyz, aýanda ýyl bahaýr bizler Sizler gelseňiz, mukabylyňyzda bizler amada bolup durarys diýip jogap berginiň diýdi. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu aýt aýdypdylar ki, "Naam huwa maw'idun beynena we beynekum." Beli şol makamy Bedr Amy mukbilde aýanda ýylda sizler bilen bizleriň ortamyzda wadagahymyz, wada edilen jaýymyz bizler mukabylyňyzda şo ýerde tapylarys diýip jogap beripdi. Bil ahyra sene dörtlenji hijri Şaban aýynda şol wadanyň wagty geldi. Şol wadanyň wagtynda Abu Sufýan Pygamber sallallahu aleyhi we sellem we sahabe-i kiramlaryň mutaaddat wakyalaryny eşidipdi ki, kabile-i Banu Nazir ýahudileriň ketdeken kabilasy bilen mukabele edip, olary jelaweten edipdir. Gazwe-i Nejd, Gazwe-i Zatur Rika we başga kançaha gazawatlarda. Pygamber we onuň sahabalary kamyýap bolupdyr. Sene törtlenji hijride wada bolan wagta çenli pygamberlerimiz we sahaba-i kiramlara köp bela kamyýaplyklar we muwaffakiýetlyklar hasyl boldy. Her ýerlerde köp bela kafirler, duşmanlar şikest diýdiler. Ähli Mekgäniň Abu Sufýan we onuň leşgerleriniň ýüreklerine rob, hawf, gorky dahyl bolup, Olar bir bahana agtarýardy ki, indi şu ýyl nädip şol wada eden wagtymyzdan galyp bilsek, şoňa barman, şondan özlerimizi hifazat edip bilsek diýip bular şul gam u fikirde bilahira Mekgeden Medine-i Munawwaraga Moýsefitlerden kaýsy bir gaýtmakçynty Onuň adyna Naim ibn Mas'ud Sakafi diýerdi. Bul Medine-i Munawwara gaýtjak pyllasynda Abu Sufýan we birnäçe moýsefitler muňa duşup aýtdy. Wagty ki Medina barsaň, Medinede tabligat etginiň diýdi. Ýagny musulmanlar gorkuzgynyň ki ähli Mekge we kowmy Kureýş sizleriň mukabylyňyza köp bir ketdeken kesiru tedat we kawi leşger amada edip otyr. Şol jihetden sizler wada eden meýdanyňyza çykmaň. Medinede öz jaýyňyzda mowzigirlik edip oturyň. Eger sizler makamy Bedre çykarsaňyz, ol ketdeken leşger gelip sizleri muhasere edasa, sizleriň biriňiz zinde galmýarsyňyz. Sizler şol wadagahyňyza barmaň diýip, baryp tabligat etginiň diýdi. Musulmanlar gorkuzgynyň diýdi. Musulmanlaryň ýüregine howfu, robu, dehşet taşlagynyň diýdi. Naim ibn Mas'ud muňa Abu Sufýan we Ruasai Kuraýşlarynyň özi köp zatlary wada hem edenti. Wagty ki sen baryp tabligat edip, Musulmanlary şol wada eden meýdanyna makamy Bedre çykmaklykdan alyp galsaň, saňa köp zatlar bereris. Näme üçin ki bizleriň kamýaplygymyz bolýar. Bizleriň robu syýasatymyz musulmanlaryň üstüne galyp bolýar. Şol jihetden sen şul işi icraat edip berseň, saňa bizler köpbelan tohfalar, hediýeler, kömekler ederis diýip wada berdi. Wagty ki Naim ibn Mas'ud Medine-i Munawwara geldi. Medine-i Munawwara gelenden soň her mejlis-u marekelerde kafirleriň ahli Mekgäniň amadalygyny we olaryň tejhizatu ikmalatlaryny we olaryň aslahalaryny tabligat etýärdi ki musulmanlaryň hylafyna olaryň özi köp ketdeken amadalyk alyp otyr. Köp şan-u şöwket bilen ketde-ketde salalar bilen pahlawanlar bilen bahadarlar bilen musulmanlaryň mukabalasyna olaryň özi hereket etjek bolup otyr. Musulmanlaryň haýry şunda ki, olar Medinede jaýyndan gymyldaman, şu öz mantykasynda kemin alsalar we mowzy alsalar, o meýdana çyksa, ol kesiru tädat leşger bularyň daşyny muhasir edip alasa birisi zinde galmaýar diýip, her bir mejlis we marekelerde tabligat etdi. Musulmanlaryň öz mejlis we marekelerinde hem bul gürrüňleri bular aýtdy. Amma Sahabai kiramlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýet ýafta şagirtleridi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň iman we akydalaryna zahmet edenti. Olaryň ýüreklerinde hiç bir tagutdan, hiç bir imperator we abar kudraty jahandan howf we hiras olaryň ýüreklerinde ýokdy. Olar tenha we tenha fakat Allah subhanahu we taaladan gorkuýardy. Başga hiç bir kainatyň hiç bir super takatyndan olarynyň ýüreklerinde gorky ýokdy. Şol jihetden. Naim ibn Mes'udyň özi bul tabligaty musulmanlaryň kaýsy mejlisinde ki etdi we kaýsy sahabalar ki olar kafirleriň bul tabligaty suwlaryny eşitdiler. Jogabynda aýtdylar ki hasbunallahu we ni'mel wekil. Her kança ketdeken tädat kawy leşgerler bilen bizleriň üstümize gelse gelibersin, bizlerge himaýet-u difager lihazyndan Allahymyz bizlerge kafi diýdi, Subhanallah diýiň awazy bilen. Kafirde aslaha bolsa, kafirde tejhizat bolsa, kafirde kuwaýy nizami bolsa, kafirde aslahaý pişrafta bolsa, kafir, kafirde mizaýlu, atombamu, her kysym aslahalar bolsa, musulmanlarda Allah bar ki Allahnyň kudraty tamamy kainatga galyp. Sahaba-i kiramlar jogabynda aýtdylar ki, Hasbunallahu, bizlerge Allahymyz kafidir. Allahymyz bizleriň himaýetgerimiz, bizleriň difagerimiz, bizlere nusrat berýän, bizlerge fathu, kamýaplyk berýän, duşmanyň mukabylasynda bizleri serbulendu, bizleri serfaraz etýän Perwerdigarymyz bizlerge kafi. Bizler duşmanyň kuwwatu takatyndan, şanu şöwketinden, aslahasyndan gorkmaýarys. We ni'mel wekil, we bizleriň Perwerdigarymyz behterin wekilimiz bizdir, bizleriň behterin karsazymyzdyr diýip bular jogap berdiler Subhanallah diýip awazy bilen. Sahaba-i kiramlaryň bul ihlaslaryny, bul mazbut akyda we imanlaryny Allah Taala öz kelamy mukaddesinde taryf etdi. Sahaba-i kiramlar bul tabligat-y suwlaryny eşidenden soň bul kelimatlaryny öz zabanlaryna jary edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň farmany bilen bular bawüzdeki gazwa-i Uhudda zahmi bolupdylar. Gazwa-i Uhudda şehit bolupdylar. Ganlary dökülipdi. Bedenleri zahmi bolupdy. Köp belan müşkülatlarga muwajih bolupdy. Bazy hem bular bu ýyl wada eden wagtynda öz wadasyna wepa edip, bularyň özi Allah we onuň Resulyna olaryň dawatyny ijabat edip, bular amadalyk aldylar. Meýdany Bedre kafirleriň mukabylasyna ýene hem bir mertebe barmaklyga, Islamdan we Kurandan difa etmeklige. Bular hem öz amadalygyny almana başladylar. Sawarilerini, kälelerini, salalaryny, Nanu-nafaka we harju masaryflaryny amada etmäne başladylar. Allah tebarek we taala bulary taryf edip bul aýaty şerifany nazyl etdi. Ellezine istejabu lillahi we rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Peygamberler Allah tebarek we taala sahaba ikramlar taryf edip aýtýar ellezine meniň mahbub peygamberimiň sahabalary Ol ba yhlasu, ba imanu, ba diýanatu, ba sadakat şahsyýetler ki, istejabu lillahi we rasul, Allah we onuň Resulynyň fermanyna lebbeýk diýip, dawatyny kabul edip, emrini icraat etmeklik üçin olarynyň özi Allahnyň ýoluna jihad fi sebilillah üçin çykýarlar. Min ba'di ma asabahumul karh, olarga gazwa-i Uhudda zahm ýetişenden soň, şehadat ýetişenden soň, gan dökmeklik ýetişenden soň, zahmylyk ýetişenden soň bazy hem olar Allah we onuň Resulynyň fermanyna lebbeýk diýip, Olarynyň özi meýdany kary-zarga amadalyk alýarlar. Lillezine ahsanu minhum wettakaw ejrun azim. Allah tebarek we taala wada berdi. Ol sahabalary ki, olar yhlas bilen yhlas bilen diniň hyzmatyny, jihad fi sabilillany, elaý kelimetullah üçin ihsan bilen, yhlas bilen enjam berýärler we rahy takwany ihtiýar etýärler. Ejrun azim, olarga Allah Taala aýtdy ki, padaşdy buzruk, ketdeken, iwaz-u bedler olarga dünýä we ahyretde bardyr diýip Allah Taala wada etdi. We kalu, olar taryf edip aýtýar we aýtdylar, ol meniň pygamberimiň sahabalary, Hasbunallah, Allah bizlerge kafidir. We ni'mel wekil, we Allahymyz bizlerge behterin karsazdyr diýip duşmanlaryň mukabalasynda jogap berýärdiler diýip subhanallah diýip awaz bilen. Bilahira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ferman sadyr etdi ki öten ýylky wada beren wagtymyz geldi kafirlerge makamy Bedirge bizler Mahy Şabanda, Şaban aýynda sene dörtlenji hijride hereket etmeli. Bilahire Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1500 nefer sahabe-i kiramlardan jemlediler. Sahabe-i kiramlardan 1500 nefer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gerdine cem boldy. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kafirler makamy Bedre gelmezden owal sahaba-i kiramlardan on 500 neferi alyp makamy Bedre tarap hereket etdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlaryň ol jannisarlary, wepadarlary bilen Makamy Bedre baryp, kafirlerden owal o ýerde urdu urdular, haýma urdular we o ýerde duşmanyň mukabalasynda mukabala etmeklik üçin, Islam we Kurandan difa etmeklik üçin amadalyk alyp durdular. Amma kafirler ki olaryň ýüreklerine Allah Taalanyň özi ruh taşlap, olar makamy Bedre gelmeklige kudrat-u tawany bolmady we olaryň ýürekleri we olaryň himmeti we olaryň jürat-u gaýraty kar bermedi ki, makamy Bedre gelip Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden mukabyl bolsa. Amma şunçalyk etdiler, Ýene merdim bizlere neňgu ar bermesin. Bular basyldy, gaçdy. Mukabyla baryp bilmedi diýmesin diýip, bularynyň özi takryban 3000 nefer bilen hareket etdiler. Marruz Zahran diýen mantyka ki Medine-i Munawwara karyprakdy. Bedirden hyla fasyla bardy. Marruz Zahran diýen mantyka gelip bularynyň özi şo ýerde Häli düýesiniň üstlerinden ýüklerini düşürmänkä, Abu Sufýan serdarlary jemläp aýtdy ki, Bu ýyl gahatsallyk geldi. Ekinlerimiz, baglarymyz teý hasylat we miwe bermedi. Ykdysadymyz zaif boldy. Eger bizler musulmanlaryň mukabalasyna baryp uruşasak, bizleriň bol Nan-u nafaka-u harj-u masrafymyz tükense, yzymyzdan kim ikmalat etjek? Şol jihetden bu ýyl urşy tahyra goýaly, aýanda ýyl ciddi amadalyk alyp göreris diýip, serdarlyga meşwer etdi. Amma hemmesiniň ýüreklerinde hem gorky bardy. Şol jähtden olar hem kabul etdiler. Rast aýtýarsyň, bu ýyl köp gahatsallyk boldy, seý amadalygam alyp bilmedik. Bu leşgerlerde belli iýer ýanak, içer ýanak zat hem ýok. Sowarylary, atlary, düýeleri, sowarylary hem hemmesi zaýyf. Gaçyp bilmeýär, kowup bilmeýär. Şu ýyl şul urşy goýanymyz bizlerge bähbit bolar diýip bular aýdyşdylar dänegem, Marruz-Zahran mantykadan bularynyň özi ýüklerini ýazdyrmanka, göçlerini düşürmänkä wapas yza tarap hereket etdi Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Bolsa aziz kowumlar Allah Tagalanyň nusraty. Sahaba-i kiramlar zahmy halatlarynda, häli zahymlary biten ýokdy. Olarynyň özi aç halatlarynda, gurbat we iflaslyk, fakirlik halatlarynda, teňdeslik halatlarynda we aslahalary we nizami tejhizatlar bawujdyki kem bolup durup hem, bular 100% fisat ihlas bilen, akyda-i kamil we imany kamil bilen wagtyky meýdany Bedre hazir boldular. Allah Taala bularyň duşmanlaryna hali mulakat etmänkä ýüreklerine robu gorky taşlap şikest berdi. Subhanallah diýip awaz bilen. We bularyň özi Wapas yzlaryna gaýtdy kafirler, makamy Bedre barmaklyga bularga jürat-u gaýrat nesip bolmady. Bular wapas yzlaryna gaýtdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara aýtdy ki, bir hepde sizler şu ýerde durmalyňyz diýdi, bir hepde. Sekiz günläp sahaba-i-kiramlar makamy Bedirde kafirlerge muntazir bolup durdy, emma kafirler gelip bilmediler, wapas yzlaryna gaçyp gitdiler. Soň makamy Bedirde ketdeken bazar bardy. Ol bazarda şu sekiz günüň içinde sahaba-i-kiramlarynyň özi tijaratlyk etdiler, sawda etdiler, bazı zatlary aldylar we bazı zatlary satdylar. Sekiz günüň içinde köp beren faýdalar bularga nesip boldy. Köp beren halal kesbi kar bilen bularyň özi tijarat bilen mal tapdylar. We soň gaýtjak pillalarynda bularyň her gaýsylary köp bir ketdeken sermaýa eýe bolanty. Allah tebarek we taala bulan bir ketdeken fazly tiki bir hepdäniň içinde Allah taala bularyň üstünden uruşy, duşmanlaryň şerini göterip we o ýerde bularyň tijaretlerine bereket berip, hyla malu döwletler bilen bularyň öz izzet we abraý bilen wapas Medinä tarap gaýtdylar. Allah taala ony taryf etýär, Fanqalabu bi ni'matin minallahi we fadlin. Pes bol meniň paýgamberimiň sahabalary Makamy Bedre wada eden ýerine bular owwal bilen bardylar. Bir hepdeläp şo ýerde duşmanyň mukabalasynda durdular, duşman gelip bilmedi. Soň bir hepde ötenden soň Allah Taalanyň fermany bilen fankalabu pes bular yzyna dönüp gaýtdylar. Bi ni'matin minallah Allah Taalanyň ketdeken ni'maty bilen we fadlin Allah Taalanyň fazly bilen lem yemseshum su'un bularga hiç bir nuksan ýetişmedi duşman tarapdan. Janlaryna, mallaryna hiç bir nuksan ýetişmän, bi nuksan, faýda üstüne faýda, yzzet üstüne yzzet, dereje üstüne dereje alyp bularynyň özi gaýtdylar. Wettebaû ridwanallah we bular Allah Taalanyň hoşlugyny kesp etdiler. Allah Taalanyň razylygyny, Allah tebarek we Taalanyň Ryzaýat we hoşnutlygyny bular kesp edip gaýtdylar. Wallahu zu fazlin azym. Allah tebarek we taalanyň özi sahibi fazly azymdyr. Ketdeken fazlyň eýesidir. Her kimi ki ihlas etse, her kimi ki Allah Taalaga öz wepadarlygyny görkezse, her kimi ki Allah Taalaga fermanberdarlyk etse, müşkülat gelen halatynda we kynçylyklar gelen halatynda, garyp halatynda, baý halatynda, Moýsefit halatynda, jawan halatynda, her-her abady zindegisinde Allah Tagalaga itaatu, ybadatu bendelik etse, Allah Tagalanyň ketdeken fazly oňa ýetişmeli diýip subhanallah diýip awaz eder. Hemçeneki sahaba-i kiramlar Allah Tagalanyň ketdeken fazly bilen dönüp gaýtdylar. Soň yzdan Perwerdigarymyz aýtýar, Innema zalikumu şeýtanu yuhawwifu awliyaahu fela tahafuhum. Eý, sahabalar! We ammaý musliminlere hitap kyýamataça geljek ynsanlarga! Sizleriň içiňizde haýsy bir şeýtanyň özi, şeýtanyň özi gelip tabligat etse, sizler duşmandan gorkuň, sizler kafirden gorkuň, olaryň tejhizatlary bar, olaryň nizamy Kuwalary bar we olaryň kuwwat-u takatlary bar, olaryň topu, taňu, teýýaralary bar, olaryň köp beran aslahalary bar, olaryň latedat leşgerleri, kuwwat-u takatlary zyýat diýip eger sizleri gorkuzsa, sizler gorkmaňlar şeýtanlaryň tabligatyndan. Fela tahafuhum, duşmanyň tabligatyndan gorkmaň, şeýtanlaryň tabligatyndan gorkmaň, we hafuni, we menden gorkuň diýer Allah Taala, in kuntum mu'minin, eger sizler kamil musulman bolsaňyz, eger sizler ha puhta imandar bolsaňyz, fakat menden gorkuň, duşmandan gorkmaň diýer. Bu aýat şerifeden malum bolýar ki aziz kowumlar, Her bir adam iki mutawajjy boluň, kowumyň içinde kowumy duşmandan gorkuzmaklyk üçin, kowumy küfürden gorkuzmaklyk üçin, kowumyň içinde tabligaty su taşlasa, kowumyň içinde galat habarlar neşr etse, Allah Taala ony öz Kelamy Mukaddesinde şeýtan diýip elan etýär. Şeýtan diýip elan etýär we şeýtan Allah Taalanyň ketdeken duşmany bolýar we her kim iki kowumyň içinde tabligaty su etýän bolsa, Ýalan gepleri, musulmanlaryň hylafyna tohmatu, buhtanu we ittihamatlary musulmanlaryň hylafyna elan etýän bolsa we duşmanyň gudratyny, duşmanyň kuwwatyny, duşmanyň syýasatyny musulmanlaryň içinde fahş etýän bolsa, Emrika urakam ba kudrat. we haryj kişwerler bulakan kudraty bar. Musulmanlar nämseden diýse elinden gelýär. Musulmanlar mukabele edip bilmeýär. Felan-u pysmydan diýip, duşmanyň tabligatyny musulmanlaryň içine gelip etse, Allah Taala ki innema zalikumuş şeýtan. Bul sizleriň içiňizde bir ketdeken şeýtan. Ol şeýtandan gorkmaň, menden gorkuň, ol şeýtanyň jezasyny özüm bererin diýip subhanallah diýip. Şol jihetden bul hyslatdan ijtinap etmeli eken ki, musulmanlaryň içinde ýüreklerine dehşet-u howf taşlamaklyk üçin duşmanlaryň galat tabligatlaryny musulmanlaryň içinde ýaýratmaly däl ekeni. Ana, Allah tebarek we taala sahabai kiramlarga bul gazwada feth-u nusrat-u kamýaplyk nesip edip we halal ryzk-rozy nesip edip bular hoşluk bilen Allah Taalanyň ryzaýatyny hasyl edip wapas Medine-i Münewwera geldiler. We aziz kowumlar! Sene dörtlenji hijriniň wakyatlary silsile-be-silsile huzurlaryňyzda beýan bolup, takryban halas boldy we ýene hem birnäçe wakyýa ki, şu sene dörtlenji hijride wukuwa geldi. Şol sene dörtlenji hijride şu Şaban aýynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şul gazwadan wapas gaýdyp Medine baran pilläsinde Hazreti Imamy Huseýn Razyýallahu taala anhu, Hezreti Ali razyýallahu taala kiçijik ogly, ikilenji ogly, bularyň özi tawallyt boldular. We şol sene dörtlenji hijride Pygamberlerimiz Ummul Müminin Hezreti Ummi Salama razyýallahu taala anhu anha bilen nika etdiler. We hamçynan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol sene dörtlenji hijride Hazreti Zeýnep binti Huzeýma, Ummul Mesakin razyýallahu taala anha bular bilen nika etdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu ýylda Hazreti Zeýd ibn Sabit razyýallahu taala perman berdi ki, seniň özüň ýahudileriň zabanyny ýazmaklygy we ony okymaklygy örgenginiň, näme üçin ki ýahudileri getirip men okutsam, bulardan iştiba etýärin, bularyň özi maňa hatlar söý okyp bereni ýok diýip, Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu Hazreti Zeýd ibn Sabit razyýallahu taala anhu bularynyň özi şu ýylda bir näçe zybanlarda ýazmaklygy we okymaklygy talim alyp, her ýerden paýgamberlerimize hat gelse okyp berýärdiler we paýgamberlerimiz haýsy ýere hat ibermeli bolsa bular ýazyp berýärdi we hamçynan perdäniň hökmi hem şu sene dörtlenji hijride nazyl boldy aýallarga perde etmekligiň Ýagny erkeklerden gaçmaklygyň we ýüzlerine meýdana çykan pille perde edip çykmaklygyň hökmi hem şul ýylda nazyl boldy mesele-i hijapnyň özi. Ana başga hem şu rakam wakyalarynyň özi ki owal huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Sene bäşlenji hijriniň wakyalary huzurlaryňyzda inşaallahul aziz aýanda mejlislerde şuru bolmaly. Allah Taala hemmelerimize eşidenlerimize ýüreklerde saklap, bul taryh we siratyň wakyalaryndan kema hakkuhu sabak alyp, hemmelerimize sahaba-i kiramlaryň yhlaslary şekilli öz ýüreklerimizde yhlas peýda edip, imanlarymyzy kawy edip, dinimizden, Kuranymyzdan, mesjid-u medreselerimizden difa edip, duşmanyň mukabalasyna her kança jiddi durmaklyga we Allah tebarek we taaladan gorkup we duşmanlardan gorkman, duşmanyň mukabalasyna jany, maly, zabany, awlady her nowy amadalyk alyp, islamyň duşmanlaryny şikest berip, nistu-nabut edip we dini islamyň baýragyny, dini islamyň merkezlerini serbulant etmeklige Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.